Çärjüw şäheriniň Newitçi mikrorayonunyň 4-nji we 6-njy jaýlarynyň ýaşaýjylary bize şu video materiallary uratdylar. 1991-nji ýyldan bäri kanalizasiýanyň işlemeýändigini aýdan ýurtdaşlar hapa suwlaryň we adam zyňyndylarynyň ýysyna 32 ýyldan bäri şaýatlyk edip gelýändiklerini aýtdylar. Mundan başga da 4-nji we 6-njy jaýlaryň ýerdeminleri hem şol hapa suwy bilen elmydama doly. Hapa suw hem öz gedeginde çyýbyn siňekleri we beýleki mörmöjekler özüne çekýär. Kanalizasiýany bejerip hapa suwlardan dynmaň ýerine wagtal çölüň sary gumuny getirip dökýärler. Ol hem birnäçe hepdelep töwerege tozan satýar diýip gurrun berdiler. Mikrorayonyň ýaşaýjylarynyň talaplaryna gulak bermeýän häkimlik we beýleki degişli bolan edaralar meseleni görmezden gelýärler. Şol sebäpli kanalizasiýamyzyň ýagdaýyny habar ekranlaryna utanç bolsa-da çykarmaly bolduk diýen ýaşaýjylar çağalarynyň saglygy üçin hem howatyrlanýandyklaryny dile getirenden soň meseleleriniň düýüplüği çözülmegine garaşýarlar.